Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçylary Müňe Golay Türkmenistanlynyň Stambulun aeroportuna jemlenip ýurduna uğradylmagyny talap etmek barada goşmaça maglumatlary öwrenmegi başardylar. Habarçylarymyzyň 18-nji iýulda beren maglumatlaryna görä, watanyna dolanmak isleýän 100den gowrak türkmen raýaty henüz hem Stambulun aeroportunda garaşýar. 17-nji iýulda ýerden Türkiýeden Türkmenistana uğrayan Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasynyň charter uçaryna münmek tamasy bilen Müňe Golay adam Stambul aeroportuna bardy. Türkmen hökümeti tarapyndan guramalaşdyrylan uçarda yer tapmadyk adamlaryň arasynda nägilelik döredi we dawa turdy. Türkmen raýatlarynyň basyşy astynda şol günüň dowamında Türkmenistan tarapyndan ýene bir uçar uğradyldy. Aeroporta üýşen adamlaryň ençemesiniň habarçylarymyza gurrun bermegine görä, Türkmen raýatlary bu ýere guramaçylykly ýygnanmadylar. Olar Flight Radar saytynda Türkmen uçarynyň Stambula gonandygyny görýärler we ähli goş golamlaryny alyp aeroporta barýarlar. Adamlar Türkmenistanyň uçurun gelenligini biri-birinden eşitdiler. Birinji uçura minip bilmedik adamlar sana we esasyna ýolagçylary uçura alýan konsulhana işgärlerini nägilelik bildirip başladylar. Konsulhana işgärleri olary köçeşdirmäge synanşdy. Ýöne adamlar olary dinlemän olary topuldy. Konsulhana işgärleri gaçyp gitdi. Adamlar aeroportun howpsuzlyk işgärleriniň kömegi bilen köçeşdirdiler we olary günüň dowamyny adatdakysyndan tapawutlylykda Stambuldan Türkmenistana ikinji uçurun guramalaşdyrylýanyny aýtdylar. Adamlar bir näme bolsa-da köçeşdiler. Ýöne olaryň ählisi uçura minip bilmedi. Dip habarçy aýtdy. Flight Radar saytynyň maglumatyna görä 17-nji iýulda öýlen saat 15:29-da Türkmen Howa ýollarynyň Boeing 737 kysymly uçary Stambuldan gaýdypdyr. Emma onuň barjak ýeri maglumatda görkezilmeýändir. Habarçymyzyň sözlerine görä ikinji charter uçarynda Müňe Golay adamdan 150den gowrak türkmen raýaty Türkmenistana uçmagy başardy. Galan adamlaryň köpesi alaşsyz aeroportu terk etdi. Sebäbi olaryň ardyny dinlejek hiç kim ýokdy. Ýöne 100den gowrak türkmen raýaty henüzem Stambulun aeroportuna ýatyp durýar. Bu adamlaryň başga gitmäge ýeri bolmansoň şu taýda garaşýar. Olaryň arasyna bir aýa golay wagt wer aeroportda ýatyp durýan adamlar şol sana syrkow ýaşulary bar. Olaryň bu ýerde ýuwulmak ýaly esasy zerurlyklary berjay etmek mümkinçiligi hem ýok. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýerdäki raýatlara Stambulda kafedir, restorany bar bolan türkmenistanlylar wagtyl nahar iýerýärler. Olaryň käbirleri bolsa gazanda palaw bişirip gurbanlyk sadakalaryny da aeroportdaky türkmen raýatlarynyň arasynda paýladylar. Habarçymyzyň gurrun beren bu ýagdaýlaryny sosial ulgamlarda çap edilen aeroportun içinde düşürilen käbir videolarda hem synlasa bolýar. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaby alynmandygyny öňe sürýän Türkmenistan virus sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyrypdy. Türkmen hökümeti Türkiýe gatnawyny henüzem dikeltmedi. Hökümet tarapyndan guramalaşdyrylýan seýrek charter uçarlary Türkiýeden Türkmenistana gitmek üçin ýeketäk mümkinçilik bolup durýar. Uçary Türkmenistanyň Stambuldaky konsulhanasynyň düzýän sanawy esasynda münip bolýar. Sanawy adyndan müňlerçe adam ýazylyp watanyna gitmek mümkinçiligine garaşýar. Türkiýeden Türkmenistana aýda bir ýa-da bir näçe gedek guramalaşdyrylýan uçarlar talaby kanagatlandyrmaýar. Habarçylarymyz Müňe Golay raýatyň Stambulun aeroportunda nägilelik bildirmeginiň ýene bir sebäbiniň bardygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä konsulhananyň işgärleri bilen aratnaşygynyň bardygyny aýdýan adamlar Türkmenistana gitmäge kömek etmäge wada berip, onlarça raýatdan $400.000 aralygynda pul alypdyr. Bu adamlar soňra ýitirim bolup durlar. Olaryň mobil telefonlary uçurulypdyr. Aeroporta üýsen adamlar konsulhananyň işgärlerini bu talaňçylaryň türkmen resmiýetleri bilen iltisiginiň bardygyny aýtdylar. Seýlede olardan ýa uçura göýbermegi ýa-da pullaryny ýygyna bermegi talap etdiler. Türkmen konsulhanasynyň işgärleri olary bilen iltisikleriniň ýokdugyny aýdyp bu aýdylanlary reddetdiler. Dip Türkmen raýaty anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk bu aýdylanlar barada Türkmenistanyň Stambuldaky konsulhanasyndan telefon arkaly kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 18-nji iýulda ikindine çenli eden synanşyklary netije bermedi. Mundan ozal adatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylaryň ençemesi Stambuldaky Türkmen konsulhanasynaky
adamlaryň Türkmenistana dolanmaga kömek etmek üçin özlerinin müňlerçe Amerikan dollary möçberinde para soraýandygyny gurrun beripdiler. Türkmen hökümeti ýaňy ýakynda halkara uçur gatnawyny dikeldip başlady. Türkmenistandan 30-njy maýdan Dubaýa, 1-nji iýundan Kazana we 1-nji iýuldan Moskwa adaty uçur gatnap başlady. 11-nji iýunda Türkmen hökümeti beýleki ýurtlary adaty uçur gatnawyny dikeltmek planyny ma'lum etdi. Emma takyk seni görkezmedi. Türkiýe türkmen raýatlarynyň gadanç etmek hemde ýokary bilim almak üçin iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi sanlaryna görä, ýurtda 200 000den gowrak türkmenistanly kanun esasda ýaşaýar. Garaşsyz çeşmeler hakyky sanyň birnäçe esse köpdigini aýdyp, türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany köpçülüge äşkär etmeýärler. Döwlet medeniýeti hem ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär. Bu aralykda Türkmenistandan gidýän we daşary döwletlerden watanyna dolanýan raýatlaryň hastahanalaryň ýokunç keselleri bölümünden we dermatologiki we neurologiýa barlyklarynyň geçmeli boljakdygy barada habarlar peýda boldy. Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasynyň özü ýurt içine habarçylaryna salgylanyp 18-nji iýulda çap eden maglumatyna görä, bu talap awgust aýyndan güýje girer. Azatlyga bu aýdylanlary özü ýurt içine habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady.